Şuňlar Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygynyň ýakynlaşmagy azyk sowdasynda da duýulýar. Geçen ýyllaryň däwine görä paýtagtda da, sebetlerde de, bazarlarda dürli harytlar depe edilip goýulan emma töwereginde az alyjyly sowda hatarlaryny şeýlede daşynda adamlaryň uly nowatlary üýşýän az sanly sowda nokatlaryny görmek bolýar. Şol ägir tuly nowatlarda dawa we ýakalaşyk dörýär hem polisiýa gatnaşmaly bolýar. Şeýle ýagdaýlaryň biri 27 dekabrda Ýerden Türkmenbaşy şäherindäki Kenar bazarynda ýüze çykdy. Dükanlaryň birinde umytsyz alyjylaryň arasyndaky ýakalaşygy duruzmak üçin diňe bir polisiýa däl eýtem harbiýler hem gatnaşmaly boldy. Bu ýerde azyk önümleriniň käbir görnüşleri subsidiýerlenen bahalardan satyldy. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy şeýle gurrun berdi. Towuk buutları, pomidor we günewakar ýagy ýaly harytlary satan göçme dukanyň öňünde başlanan ýakalaşygy duruzmak üçin polisiýa işgärleri ýeterlik bolman esirleri hem getirdiler. Ýakalaşyga 100 töweregi adam gatnaşdy. 10 adam polisiýa ekidildi. Ejir çekenleriň arasynda biri göwreli 2 aýal bar. Olar tiz kömek ulugynda ekidildi. Dip Azatlyň habarçysy eşike salanlaryň we tutsak edilenleriň soňky ykbalynyň belli därligini aýtdy. Onuň sözlerine görä bulaşyklyga sebäp bolan bu gyzgalaňly sowda wagtynda towuk buutlary kilogramy 16 manatdan, pomidor 1 kilogramy 5 manatdan, alma 8 manatdan, günebakar ýagy litri 31 manatdan we et 1 kilogramy 40-45 manatdan satylypdyr. Deňeşdirmek üçin ýerli bazarlarda towuk buutlarynyň täzirçilik bahasy 1 kilogramy 35 manat, alma 20 manat, pomidor 20 manat, günebakar ýagy litri 45 manat, et 75 manat. Şuňlar paýtagtyň we sebit merkezleriniň hemme ýerlerinde de azyk bazarlaryndaky ýagdaý bir meňzeş. Renkli meýweler we dürli önümler bilen bedelen bazar bahasyndan sowda edýän dukanlaryň köpesinde alyjylar az. Şol bir bazarlaryň bir burçunda köp alyjynyň üýşen ýerlerini de görüp bolýar. Bu ýerde önümleriň gaty uzypsyz görnüşiniň satylmagyna garamazdan alyjylar biraz arzan bahadan azyk satyn almak üçin uly nowatlara durmaga da kaýyl bolýar. Ardanrak azyk köp adam üçin täze ýyl saçak üçin iň bolmanda bir zatlary ýygnamagyň ýeketek usulydyr. Dip Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysy belliýär. Bu aralykda Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary ýurduň özünde öndürilen unyň döwlet dukanlarynda açyk sowdada peýda bolanlygyny bilip galdylar. Emma unyň kesgitlenen bahasy 1 kilogramy 1 manat 20 teňgeden 7 manat 20 teňge çykypdyr. Habarçymyz alyjylar unyň bahasynyň birden 1 manat 20 teňgeden 7 manada çenli haçan ýokarlananlygyna düşünmän galdylar diýip belledi. Unyň täzirçilik bahasy 1 kilogramy häzir 18 manat bu esasan ýokary hili daşary ýurtlardan import edilýän un. Pawty mewsüminiň tamamlanmagynyň ýa-da şuňlar Türkmenistanyň Lewap welaýatyna suw akawalaryny çuňaldyş we arasalaýyş işleri dowam etdirilýär. Amy derýadan gözbaş alyp Çärjew etrawynyň ekrançylyk meýdanlaryny suwarýan emeli kanallary arasalamak işleri talaba laýyk alınıp barylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Türkmenabad şäherini kesip geçýän 5 suw akabasynyň ikisi Çärjew etrawynyň Günwatar sewitlerinde ýerleşýän ekrançylyk meýdanlaryny suwarýar. Häzir akabalarda suwlar kesildi. Gazuw işlerine badalga berildi. Ýöne gazuw işlerine çekilýän eskawatorlar suw kanallarını dolu arasalap bilmeýär. Tehnikalar köne. Eskawatorlaryň susoklary kanallaryň orta gürpündäki gumlary aýryp bilmeýär. Sebäbi susoklar yetmeýär. Eskawatorlar zordan işleýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi bilen bagly problemalar başdan geçirip gelýär. Bu ýagdaýlar ýurdun suw hojalygynyň netijeli dolandyrylmagy bilen bagly tanqytlara ýol açýar. Ekrançylyk suwlarynyň beýsarpa ulanylmagy, köp suw talap edýän gowaçy ekinini ösdürip ýetişdirmek üçin her ýyl döwlet tapşyrygy esasyna ýüzlerçe müň gektar ekrançylyk meýdanlarynyň bölünip berilmegi, bar bolan suw kanallarynyň wagty-wagtyny arasalanmazlygy, täze suw akawalarynyň gazylmazlygy we suw tuşytlaýjy tehnologiýalaryň ýeterlik derejede ornaşdyrylmalygy ýaly meseleler ýurdun suw hojalygyna esas problemalaryň hataryny agdarýar. Lewapda suw akawalaryny çuňaldyş we arasalaýyş işleri köne ekskawatorlaryň işe yaramsyzlygy zerarly uly bökdönçlüklere sebäp bolýar. Köne tehnikalar piýilçelerini uzadyp suw akawalarynyň ortasynda üýşen gumlary aljak bolsalar, ekskawatorlaryň nasosyna barýan uly basyşly ýağ şlangasyndan ýağ akýar diýip bir ýerli mehanizator Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar akawalaryň üstünden gurulan köprüleriň aşagynyň ýyllaryň geçmegi bilen gumdan we zirzibilden dolanyny, ol ýerlere üýşen köne awtolog tekerleriniň
köprü tütünlerinin arasında büwet emele getirenini aýdýarlar. Galyberti azatlygyň habarçylary sebitde köprülerin aşagyny araslamak üçin ýörüýte tehnikalaryň ýetmezçiligi edýändigini habar berýärler. Muňa garamazdan kanallary çuňulduş işleriniň barşy barada berilýän hasabatlarda bar bolan kynçylyklar we kemçilikler agdalmaýar. Liwap vilayatynyň häkimine su akabalary gazylýar diýilip hasabat berilýär. Ýöne akabalaryň arasalanman galýan ýerleri barada dil ýarmaýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýdýar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolýan ýerli daýhanlar su akabalarynyň gyş mewsümine talaba laýyk çuňuldurulmaýanlygy we arasalanmaýanlygy sebäpli oba hojuluk mewsümine ekrançylyk meýdanlaryny suwaruş işleriniň kynlaşýanyny aýdýarlar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäheriniň çäginde ýerleşýän Awada şäherçesinde täze ýeňil taksi awtologlarynyň onlarçasy peýda boldy. Bu waka Azatlyk radiosynyň şäherçedäki döwlet taksileriniň könüleşendiği baradaky maglumatlarynyň ýa-da gabat geldi. Bu aralykda Türkmenbaşyda müşterilere hyzmat edip başlan Awadanyň öňkü taksilerini dolandyrýan sürüjüler döwlet tarapyndan kesgitlenen gündelik plan borçnamany dolup bilmeýändiklerini aýdýarlar. Awaza şäherçesine Toyota Corolla kysymly ýeňil taksi awtologlarynyň 50-si berildi. Ak renkli täze taksileriň müşterilere hyzmat edip başlamagy bilen ýüze golay täze iş orny hem peýda boldy. Bu iş orunlary 2 smen üçin niýetlenen. Diýip habarçy 28-nji dekabrda aýtdy. Bu barada döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdelerinde häzirlikçe maglumat göze ilmeýär. Ýöne ministrler kabinetiniň şu ýylyň 23-nji sentýabrynda geçirilen mejlisinde Türkmen Awtologlary Agentliginiň Toyota Corolla kysymly ýeňil taksi awtologlarynyň 150-sini satyn alandygy elan edilipdi. Ýatlasak Azatlyk Awazadaky döwlet taksileriniň könüleşendigi we olarda taksometrleriň ýokdugy barada geçen Tomus aýlarynda bir näçe gezek habar berdi. Sürüjüler taksi ulaglaryny öz hasaplaryna awatlap, ätiýaş şaýlaryny hem öz hasaplaryna satyn alýandyklaryny aýtdylar. Häkimetler taksileriň tehnik ýagdaýlaryny öwrendiler we şondan soňra sebite täze taksiler iýerildi. Diýip habarçy belledi. 2007-2010-njy ýyllarda öndürilen Hyundai Elantra kysymly öňkü sary taksiler indi Awada goýberilmeýär. Häzir bu taksiler Türkmenbaşyda müşterilere hyzmat edýärler. Ýöne bu taksileriň sürüjüleri gündelik plan borçnamanyň aşy ýokurdygyny we onu dolup bilmeýändiklerini aýdýarlar. Olar munyň sebäbini Türkmenbaşyda bäsleşleriň, ýagny hususy taksileriň köpdigi bilen düşündirýärler. Sary taksileriň sürüjüleri gündelik 350 manat plan borçnamany ýerine ýetirmeli. Ýöne şäher ýaşaýjylarynyň köpüsi hususy taksilerden peýdalanýarlar. Muňa hususy taksi ulaglarynyň arzan bolmagy bilen bir hatarda olaryň täze we arasy bolmagy hem täsir ýetirýär. Köp müşteri köni taksilere minmek islemeýär. Diýip sary renkdäki taksi ulagy sürüjüsi aýtdy. Onuň sözlerine görä köp sürüjü döwlet taksilerine berilýän benzin talonlaryny satyp ýa-da müşterilerden aşy köp pul sorap gündelik plan borçnamasyny ýapýar. Sürüjüleriň arasynda gündelik plany dolmak üçin mihmanhanalary gelýän erkek mihmanlara ten sewdasyny edýän gyzlary tapyp berip, goşmaçy gazanç edýänler hem bar. Kärhana ýolbaşçylary gündelik plany dolup boljakdygy ýa bolmajakdygy bilen gyzyklanmaýarlar. Bu bolsa sürüjüleri gazanç etmegiň bir kanun ýollaryny gözlemäge iterýär. Diýip sürüjü sözüne goşdy. Azatlyk baýdalanlar barada ýurduň çäginde taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýola goýulmagyna gözegçilik edýän Türkmen Awtologlary Agentliginden kommentari alyp bilmedi.